Şu wagt biz Kaka marketde häzir öňümden birinji kim çykýar näçe manat söwda eden bolaýsyn. Karz ederin ýöne özüm tölejek. Rabota. Gowy agam. Gowy. Oo. Ibrahim aga. Aý men oň alsana ýa. Pensiýa bardy onda. Ha, pensiýada öler. Tüweleme Allah. 65 ýaş. Daşyna berseň 50, 52 maksimum. Şeýle. Hawa. Öň näme marketden iýerdiň beýle ýaş görünmeňe? Menmi? Hawa. Aý, meniň esasy gowy aýalym bar şonuň üçin. Gowy aýalyň bar. Näme? Aýalyň gowudygyny kesgitleýän zat näme? Aýalyň gowulygyny kesgitleýän ýaşanda 40 ýyl ýaşasaň bilersiň şonuň gowulygyny erbetligini. Aýal diýen zat esasy erkegi ýola saljak aýaldyr. Aýalyň bolsa elmydama bagtly ýaşarsyň. Bir aýal sakla gowy saklaýar. Ikinji azar berer saňa. Ikinji hiç wagt pikiriňizde bolmaz. Men öňem eşitdim-de, öňde-soňda aýal özünikini dogry edýär, özünikini boýun aldyrýar diýip. Aldyrypdyr-da boýuna. Aýal, aýalsyz durmuş bolmaz. Dikeltjegem aýal, ýykjagam aýal. Gowy boýun bolupsyň-da. Ýok, boýun bolamok. Men hakyky durmuşy düşünýän. Ýok, şeýdip düşündirýär-de. Şondan uly mugallym ýok öýdýän ha. Ýok, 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 men şeý diýýän, ýok, ýok. Prikola seret. Gülkä seret, şeý diýýär, aýalyň iň gowusy ejeňdir diýýär, oňam nähilidigini kakaňdan sora diýýär. Ana. Goşgy şorty sözlem gowy zat. Ýöne aslynda hemmesi görem ejeden başlaýar. Ýok. Ondan öz jigiň bajyňdan başlaýar. Ondan şu zatlar onuň gowulygyny şondan biliber. Ömrüňiz uzak bolsun. Şular ýaly söwdany gyzyklandyryň. Şulara halkyňyzy serediň. Wah, eý, çapak, çapak çalaly işladyň şi. Guwanalyň şu zatlara. Ine, ine seret. Seret, hiç kim seret, söwda bilen işi ýok adamlara seret. Ine, ine, ine. Akyş Saparow obadaşyňyz bolýar. Ol meň obadaşym. Adamkärçilikde meňzeşlik barmy siz ikiňizde? Eý, men o plan diýmän. Hä? Sot, sot, sorap oturma agamdan pul alma, men tölejek şu agamyňkyny. Men tölejek şu agamyňkyny. Agam, men tölejek. Menden sowgat. Hawa diý. Allajan bize-de siziň ýaşyňyza ýetmek nesip etsin. Men tölejek. Men Aňa hawa. Doglan günüm üç gün boldy. Üç doglan günüňmi? Hawa, üçüni aýyň üçünde dekabryň. Oň üçin hiç zat berjekkä otdelny ýöne. Sen berjegiňi berdiň eýýäm. Ýok, indi şolary men tölejek. Men tölejek. Yrzamy? Ýüregiňden bolsa, menem töläsim hem geldi. Ýöne Boldy, boldy. Mesele däl. Men nesip bolsa kaka toý elimde şonda özüň bir Lüboý wagtda saat öňçä geler myhman alarsyň. Kakadan girýäň şeýle birinji switory saga öwürýäň çaýlara. Öňem bir şey diýip alladym eýtmäýdä. Heý, öňem bir gullukdaşym. Hä şo toş adres bol dogry aýt dogry aýt. Agtyjak mamy agtygyň mamy? Agtygyň mamy? Agtygymam bar. Dur indi näç dur indi ogul agtyk barmy gyz agtyk barmy? Meniň bir gyz agtygym bar. Boldy dur indi dur indi. Ine. Adyň Çaryýar ha? Ine. Ine, şu günlükçe gelnejem indi seňki dogry diýer. Siz bar-a, siziň hemmäňiziň bagtly boluň, täze ýyl öňümizde bosagasynda size täze ýylyň. Täze ýylda hemmäňize saglyk dileýän, jan saglygyny, agzybirligini. Ýurdumyzda şular ýaly owadan magazinler açyldy ine. Bu Hudaýa şükür ullakan bereket. Şuňa girseň boş çykasyňam gelmeýän eken. Ine şu zatlar gowy zat şol biziň gowulygymyz Hakyky. Hakyky. Ine şo öýdäki jaň edýär-de, hä. Her şony bar-a işläp durkaň şoň jaňyny almalymy, almaly. Hökman birinji oçurda. Birinji oçurda hemme taşlap şony algyn. Gaty ejizläpdir o bular. Gaty ejizläp Allah kuwwat bersin. Arman gyzlar. Ýetişýäňizmi? Ine, tüweleme hemme zat ýerli ýerine gelipdir-a. Salam, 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 waleýkim salam. Hoş geldiňiz. Ha, ananas, banan, mandarin gyzlar diýer-a, Hoja Hojaýew. Gowumy özüňiz? Nädýäň? Görmek jennet diýer. Hakyky. Sag bol, ana sen şu wagt. Aý indi dost. O aňryn bärden aňry barýançaňa ýör ony-da bir göräýli. Adam-a köpelipdir-ow. Köp sen kameradan gaçýar. Seret-da, seret-da. Ine, şuňa näme diýilýär-de, krýaşka diýilýärmi? Krewetka. Oý, krewetka her gün görüşi bar, seret. Ine dara, krewetka, balyk, et. Seret, seret etinde. Ine da. Ine täze ýyla, mangaly täze ýyla taýýarlanýarmy? Nesip bolsa, täze ýylda Kaka etrabynyň ýaşaýjylary hem myhmanlary ýükleniň. Edil Aşgabatdaky Ari Market şu ýerde-de şol bahadyr hemem kän-kän arzanlaş, kän-kän sowgatlaram bolar. Oh. Gaty gowy haýa. Men özümem aslynda-da ýagşy, özümem balet edýän-ä. Şu ýagşy müňden birindäki ýagşy, ol meň üçin başga adam. Monitor daş. Hawa. Ene. Kaka restorany. Akkuratnyja, çotkyja işläp durlar. I içem döwrebap näme diýeýin, Ariýa topary. Hemişeki bolşy ýaly.